Bağlaçık öýüň tanıştyr. Yani bayağı nereden? Nereden geldiňiz? Marvel ayet. Oğdan tarafı. Birinji gelşiňmi? Yok ikinci defa. Öň haçan geldiňiz? Ne? Yok 2017 yılı. Näme keselin? Näme geçerip mi? Çerepnoy, ondan näme jergallyň? Şu bir ýaly aç bolup gezdiňmi? Hava. Näçe gün aýryly? 5 naat çözüm. Mhm. 2 yıl pindirtmedi. Häzir nähilli? Edren gowy. Yene geldiňini. Hava. Dünya röttan bana bugün gowy. Gowme, malajet, gowuş parlak. Doktora näme aýtjaklardyňmy? Awtara köp sawal aýtýan. Malajet, çağa bol emma. Ben adyň näme? Bayram, oxlatma. Menem var vilayetinden gelgen. Menem geçen yıl doğum yamamanla şöyle geldi. Mhm. Menem şuun gurçuma ayırtacak ol. Çiňde gurçuk barmy? Hava içinde gurçuk var. Merdan gowwaly dep senem aýtdyň, ýüreňe baglap. Hava. Ondan men gurçuklama hiç ýat ayırtıp bilmedim. Ben neçeler bardyň keselhanada? Dermanlar alayım ayırtıp bilmedim. Ondan doğum atam rahatlı utardan elli olayım. Bağır keselleri becerip bilyar eken. Benim şeyim geçen bilen doğanım bilen geldim. Ama tırna zor dağlarını, bas saynalarını gördüm. Girdiňmi animasiýa etdiň, düýnmenem gördüm seni. Hava. Aslyk nähilji daýanmy? Hava aşağıda çıtayat. Berekalla malajet. Emmosun doktor aýtjak zadyň gideň daýdyk gidersiň sag bol, näme zat aýtjak bolsaň. Böyle. Bolýaman.